Assalamu alaykum Murat Mollaň hem de Toponyň mustaqlary. Bugün siz bilen ýene-de Heka Ada Production'na ýedigen video studiosu bilen Bekdäden aýtmasaň sesim çykanok. Bekdäde bilen. Onu näme? Uy, Bekdäde. Bir zat ýadyma düşdi, edilşim. Aýdaýynmy? Aýt diýsen aýtsa. Ina hemişeki bolşýaly Nesibe tagamdan adyndan ajaýyp güller. Hemem şunu aýtsaklay, dogry maýdaýyn. Ina şol mebeliň bar ha, şunu ýasaýan mebeller H&M mebel eken. Şolaň ofisine bardym öňrak, dogry maýdaýyn o. On adyna men mara hom mebel dip beren ekenim o. Olum şey diýär, jigim zanýa, şol hom mebel gowaý diýäň diýär. Ýöne şol ýalňyş aýdýaň da diýär. Menim näme diýmeliysem H&M mebel dip batirar o. Menim onu nädip özüm alyp çykdym diýsen Bekdäde. Näme diýdim? Şonu parkola salyat diýdi baro. Aslında var ha, biz onu ýalňyş aýdýan ekenik hom mebel dip. Onu şoňa ady H&M mebel. Hemişeki ýaly onu näme toponmada başladık. Toponmazın 10 joruna Mährip Pirguliýewa. Ol bir ýerde interview beripdir. Bir ýerlerde interview beripdir. Onuň ol sözlerden aýdymlar döräpdir. Gözel aýdymlar döräpdir. Soňdan onu telewizorda goýup beripdirler. Soňam şey dip toponmaza geldi ol aýdym. Siziň seslermeňizi toponmazyň 10 joruna çadylýaly. Mährip Pirguliýewa. Sana näme bolýan diýerler jogap berýän. O erbesat bolmady ýany bilýän. Hasta bolan ol sözlerinden meşhur Leyla. Bana canım ýanym senin bilýän. Söýüw adamlary şey dip taşlaýar. Aýyrsaň gaty kyn. Seredin maňa horlanyp barýana. Ýöne men oýun etdim öýde kesse göni näme boljak beldäl. Soňam öz söýüwim tapdym da edilşiler ýaljyky simpatisli boldum. Bayram Hojatow gaty kyn aýdym bilen toponmadyň siziň ses bermeňizi toponmazda dokunjana ýeledi. Bayram Hojatow. Ananar ýalyden ikimiz ýada adamlar ýan, düşman ýan. Söýgüm soňuna çykdyk dagytyp çagaýan. Bolmadyk ýan, seni söýürün. Celil, yannym, bistim, kuýdum, gogurlum. O, toponmadyň 8 joruna Celil, gaty gowaýdym bolupdyr. Esasam söýgürsinden aýrylşanlar gaty gowdyňlar. Mene maslahatymma, dogry maýdaýyn. Siziň ses bermeňizde toponmadyň 8 joruna Celil, yannym. Diýen bolmadym. Özüýeni iten oňladym. Bir söze durmadym. Yalan bilen sevgimize soňladym. Toponmadyň 7 joruna Süýjü, Farhat Öraýew. Maňa sen ýeteňok. Süýjü diýmem men sebäbini bilýärmi? Şo klip görüň, düşünersiňiz. Siziň ses bermeňizde 7 joruna Farhat Öraýew. Başlasın. Söydüm görümde seni, söydürdüm alıp herkemi. Yüreğimden al yeri, sen odan beri, koymadın o cevapsız beni. Toponmadyň 6 joruna gaty geň zat. Selvi Tuwaklyjy bilen Esmurik. Ol 10 ýyllap işläp gelýär Esmurik özü. Ondan soň bir ýyl sözleriň üstünde işleýär, çynskap. Soňdan aýdym peýda bolýar. Ondan soň klip peýda bolýar. Berekella. Toponmadyň 6 joruna Selvi Tuwaklyjy we Esmurik. Siziň ses bermeňizde Yanar halman, nedir soranlar. Yanar halman, nedir soranlar. Halipa Enes Rajepow bilen Jemşit Husaýnow gutlaýan. Siz toponmadyň 5 joruna. Ýöne şutaýda bir zat ýatlasym bilýär Bekdäde. Dogry maýdaýyn. Jemşit Husaýnow bilen Enes Rajepow soňky döwür ikisi köp duet edýärler. Dogry maýdaýyn. Gaty gowy duetler peýda bolýar. Gaty gowy duetler çykýar. Şulaýdym aýrymlar aýdymy, gaty gowy aýdym boldy. Oň üstüne köp işlediler. Dogry maýdaýyn. Klibi
Polat düşürdü. Ondan soň kömek eden oglanlar ama ýagny menim çalara kömek etdim. Ondan Wepaşka agam jaň sag bolsun. Cemşit Huseýnow toponmadyň 5-nji oruna Enes Rejepow bilen siziň ses bermeňizdi. Yalğytsen, biletsen, bilirsin. Ayrılabilmeren senden, hasratım yakar gün günden. Toponmadyň 4-nji oruna Amale Zehin, Seýulim Maňaseret, Art Production gatygowy düşüripsiňiz. Edil Mengdurşumaljaga bir ýerde durup aýdym klip peýda bolupdyr. Ýöne dogrymaýdy. Gatygowy klip bolupdyr. Aýdym sözler diýýärler. Piçatdyl dogrymaýdy. Siziň ses bermeňizde Amale Zehin 4-nji oruna. Seýulim maňaseret, ömrüme sen gerek. Seýme o diýdiler, gerek meni ýene. Gönlüme gel seret, bu ýüregime deme sen gerek. Seýme o diýdiler, gerek meni ýene. Ene täzelik Azat Dönmezov bilen täze klip çykarypdyr. Olar toponmadyň 3-nji oruny. Näme aýdym bilýärmi? Elbetde sabr edeli we tomaşa edeli. Şolar ýara, uy, alo türsüňme bekdäde. Çyndanam, toponmadyň 3-nji oruny täzelik Azat Dönmezov sabr edeli. Siziň ses bermeňizde. Bu günler geçer gider dilemedeli sabredeli sabredeli Telimiz şeyle yazılan näme edeli sabredeli sabredeli Bu aýdymy reklam edibem durjak däl, dogrymaýdyn. Instagramda, TikTokda, YouTube'da, Imo'da, Twitter'da, WhatsApp'da, weşoňa meňdes internetlerde gatygowy ýaýrady. Bu aýdym aýdan Murat Molny hemde Azimus. Menim ýokardan Wişkan üstüne gül sepdim, olam owadan bolupdyr. Dogrymaýdyn. Şo taýda özümem badiýjek boldum. Goňşy aýdymy 2-nji oruny siziň ses bermeňizde. Klip bolsa birinç taç düşürdi. Asıl gece kuysetmezim fenayı Kete kete eda bilen geçire Kumay gözlerimi sedip fenayı Tirederdin ağarsınla pencere Tuğulunu, duetler köpelýär. Biziň birinji orunymyzy kimden bilesiňiz elemi? Onu hoglukman. Yok, men ýalňysdym. Siz hogluň. Ýöne aýdym ady hoglukman. Azat ses bilen Begler ikisi duet. Birinji yer münasip. Hoglukmy? Ýöne sen hogluk Beglerjan. Gowumbra näli? Geldiň zamanjy. Ene tuğulumy topony birinji yer. Hem homa mebelin adından derle HM'den mebelin adından toponyň simboli Kutluya. Sağ ol. Ana nisibe tagamlaryň adından ajaýyp güller. Ýöne nisibe tagamlar bu güller bilen çäklenen okda sana akşam dastavka jygan bar ya. Şonum kabul etmeli. Reklamam ya. Yo, hakykatdan bar ya nisibe tagamlary. Ondan Beglerjan. Birinji ýeriň bilen gutlaýas. Allahjan höwür köp bolsun. Diňe ýarmaly. İlk bilen Murat Mollan şu top 10 gepleşigine Murat Molla sağolsun aýdýar hem şu gepleşigiň promoçylary bar. Bekdäde. Size sağolsun aýdýar hem şu şutaýda birinji orun bolmaklygymyň sebäpkärleri bar. Olam jan koýarlarmy dinleýijilerim. Olara aýratyn sağolsun aýdýar. Şu gün birinji yer bolmadygym bolsam gynanjak geldim sebäpkärler. Şeyler var köp ses verildi, menim ses verdim diýip köp agalarymyzdan geldi. Dogry. Sebäbi aragatna şyksaklaýan. Ýeri. Dogry. Esasy aýdymlarda. Şu sebäpden dinleýijilerime köp sag bolsun aýdýan. Janyňyz sag bolsun. Ondan Begleriň dinleýijileri ýene-de Begler dinläp innikaýda da birinji yer bermeli. Nesip bolsa. Dawaýyny bura. Sagmanja işler. Nesip etsin. Ondan toponymyz zakul çüýtülni. Ay gulun galli. Vay. Oğlum bolsa toýa bar ýa-ni onu. Dawaýdyr. Sag ol. Toponymyzy jemle ýa.
Görmedim dünyada sen yanı başkası yok. Rastlaşma yok. Gideceğim dilemen adımdan koyveremem. Biz bile bollar. Seyredin de sana alışan yanımın adımı takma. Elimden tut gelip kucakla beni koyvermen adımda sakla. Her kime deneme. Yo men beyle del. Sen bolsan yanımda başkası gerek gel. Her kime deneme. Yo men beyle del. Sen bolsan yanımda başkası gerek gel. Durğuluk mu? Tek men koyveremem. Sen sevlek gelse men ona döz gelemem. İçime gir, düşüme gir. Düşümde görünlen hoşumda değil. Yakıda yüreğim divine izine son kaytmalı hulukma. Tek men koyveremem. Sen sevlek gelse men ona döz gelemem. İçime gir, düşüme gir. Düşümde görünlen hoşumda değil. Yakıda yüreğim divine izine son kaytmalı. Gözüm duygulamedin erketine diyeni tırnak. Deyip kovdum senin güdür uydumak. Severemem. Seversin sözümde dönüp ben yalancı bolluğum akma. Sevmedim diye yalının kurnuna takma. Ürküme döneme Yo men beylede Sen oldun yanımda başka bir gerekte. Ürküme döneme Yo men beylede Sen oldun yanımda başka bir gerekte.